Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Российская авиация завоевала господство в воздухе над всей территорией Украины. Всего с начала операции вооруженными силами Российской Федерации поражены 1114 объектов военной инфраструктуры Украины. Yılın 24 fevralından beri Rusya Ukrayna'daki alıp barayan yurtbasar harbi hareketler üçün yiti esker yetmezçiligini çekýär. Esker yetmezçiligini bolsa işçi migrantlaryň üstü bilen öpçün etmegini dowam edýär. Bu bolsa hakyna tutma işinde Afrika yurtlar bilen bir hatarda Merkez Aziya halklarından hem doldurulýar. Şol bir wagtyň özünde Merkez Aziya yurtlarynyň arasynda türkmenleriň hem paýy az däl. Bu hakynda hukuk goraýjy guramalar şeýle bellärler. Human Rights Watch şeýle belledi. Russiya Federasiýasynyň Merkez Aziya yurttaşlaryna migrant ýigrenji, milletparazlyk we üstünden güýjül olma, şeýle hem baskı etmeklik, deport etmeklik gorkusy üstünden Ukraynadaky yurtbasar söwüşe zor bilen Russiýanyň goranyş ministrligi bilen şertnama baglanşmaga mejbur edýärler. Biznes we adam hukukları merkezi hem şeýle belläp geçýär. Merkez Aziýadan gelen işçi migrantlary dini garaşlar sebäpli ekstremist lakam bilen töhmet ýönkemek bilen Ukraynadaky yurtbasar söwüşe gitmekler üçin şertnama baglaşmaga zorlaýarlar. Массовые издевательства и пытки, применяемые сотрудниками Федеральной службы судебных приставов Российской Федерации по отношению к депортируемым из России иностранцам, которые... Hukuk goraýjy Aleksandr Kim şeýle belläp geçýär. Reýtleriň dowamynda polisiýa bekanun migrantlar we resmi namalaryň möhleti geçen adamlary saklaýar. Olara türme ýa-da deportasiýa bilen haýbat atýar. Migrantlara garşy toslama jenaýat işleriniň gozgolýandygyny, bu ýagdaýdan soň olaryň öňünde diňe bir ýol, fronta gitmek galýar. Muňa meňdeş wakalar has köp, emma bize edilýän ýüzlenmeleriň sany azaldy. Ýöne bu ýagdaýyň sebäbi reýt wagtynda olaryň telefonlarynyň derrew ellerinden alınmagy bilen baglanşykly diýip pikir edýärin. Bu bolsa maşgalasy ýa-da ýardam soramak isleýän beýleki taraplar bilen habarlaşmagy mümkinçiliginden mahrum edýär. Şeýlelik bilen kömek soramagy edilýän synanşyklaryň öňü alınýar. Гражданин Туркменистана и это бывший Muňa misal edip Türkmenistanly yurttaşymyz şeýle aldygy we zorluk bilen söwüşe uğradylan Toýly Ýazberdiýewden we Ihlas Ataberdiýewden habar ýokdur. Rüstem Anneweliýew, Şükür Hamanow, Muratjan Jumanazarow ýaly yurttaşlarymyz bolsa, şuň gün Ukraina tarapynda ýeşirlikdegi bilinýär. Ýaşamak isleýär atly Ukraina proýektiniň we Verstka Rus media guramasynyň maglumatlaryna görä, Russiýa tarapyndan söwüşýän türkmenleriň sany 170-den 360-a ýetdi. Bu statistika sen salsak, intäk bilinmeýän ýetgileriň has köp bolmagy çak edilýär. Türkmenistanda ykdysady betbatçylyk we adalatyň ýoklugy sebäpli
yurttaşlarymyz janyny saklamak üçin kazanç gözleginde Russiýa çykmagyny dowam etýärler. Türkmenistan rejimi halkyň öňündäki borçlary bolan yurtda konstitusiýon gurulşyny diri tutmak, adalatly hukuky dikeltmek, yurttaşlara dünýä standartlaryna laýyklykda bilim bilen öpçün etmek, ykdysady reformalar girizmek ýaly özgerişleri izarlamak ýerine asuda asman atly yalan propagandasyny dowam etmekligi makul görýärler. Türkmenistan dolandyrýan rejimiň betaraplyk propagandasyna garamazdan, şunun ýaly akyldan uzak hereketleriň üstü bilen hem Türkmenistan watandaşlaryny Russiýanyň basfalçylykly urşuna tarap etýärler. Şunun ýaly türkmen halkynyň maşgala institutuny hem bozuk ýagdaýda tutup, ýurdun demografik gurulşyny ýykyk ýagdaýda tutýarlar.